Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap yurdumyzdaqy çäderlikler we habarlarly tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuň Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow resmi sapar bilen İran İslam Respublikasyna uğrady. Bu ýere uğramak üçin hormatly prezident bada paýtagtymyzyň halkara howa menziline geldi. Hormatly prezidentimizin İran İslam Respublikasyna resmi saparyny amala aşyrmagy, ýakyn goňşy döwletler bilen giňerimli gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň ýurdumyzyň daşary siýasat strategiýasynyň mühim ugrı bolmagyna galýanyny hemde döwletimiziň ählimun beýiklikleri gybap gelýän netijeli halkara hyzmatdaşlygynyň ýoly bilen üstünlükli öňe barýanyny sübut edýär. Paýtagtymyzyň halkara howa menzilinin hormatly prezidentimizi ýurdumyzyň resmi adamlary uğratdylar. Çarşamba günü Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bilen İran İslam Respublikasynyň prezidenti Seyyid Ibrahim Raîsynyň resmi duşu geçirler. Ýokary derejede gep işikleriň dowamyndan soňky ýyllarda iki tarap bilen hemde köp tarap bilen görnüşdi. Şol sanda ýeri halkara guramalaryň we awraýly sevdidimleriniň çäklerini üstünlükli ösdirilýän köp ugrly hyzmatdaşlygy mundan beýlegem dowam etdirmek boýunça taraplaryň şemilleşmeleri ara alyp maslahatlaşmada garaşylýar. Şuň Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistanyň maslahatlar merkezine ýaşlaryň gatnaşmagyny döwlet ýaşlar siýasatynyň bu ulgamda milli kanunçylygy mundan beýlegem kämilleşdirmek iler tutulýan meselelerini başlanyň maslahat geçirdi. Hormatly maslahatda gatnaşyjylar, mehriban ýaşlar, şuňyla biz ören mühim ähmiýetli ýaşlar hakyndaky kanunyň hem taslamagyna seretmek üçin ýygnandyk. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe halkymyz altyn sahypalar bilen tariha girecek halkyň arkadagy zamany diýip bolanýan ýylyň her ony şanly wakalar hem de zähmet hem üstünlükler bilen betleýär. Men Türkmen döwletçik ýörelgisi tamda en gymmatly miras terbiýedir. Terbiýanyň özüni bolsa, alym bilimdir diýip belläpdim. Biz toplanan alym bilim tejribämiň esasynda 21-nji asyrda durnukly öteşi öpüşün edýär. Mukaddes garaşlyk bilen ähli ösüşlerimiň, şöhrat hem üstünlüklerimiň binýadydyr. Ýurdumyzyň demokratik, hukuk we dünýä döwlet guruluşynyň binýatlaryny ýygyderli berkitdik. Iqtisadyatymyzy döwre wagtlaşdyrmak. Döwletimiň dünýä birleşigindäki ornuny ýokarlandyrmak goýunça ärt ulymy işler amala aşyrdy. Türkmenistan iň täze taryhyna şöhrat hem sahypalary ýazdyk. Hormatly adamlar. Vatan mukaddesliği üçin berja edilen işleriň netijeleri, ýurdumyzyň ösüşleri, ýaşlaryň durmuşyna aýraten öwüşün çaýa. Häzirki bagtyar döwrümizin ýaşlary ertirki gün ýurdy beýgerçek. Türkmen döwletini gülletçek oglan gyýrlardyr. Gahrman arkadagymyz sözüni dowam edip, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe arkadagy serdarymyzyň başçylygyna ýurdumyzda ykdysady öwürtmeler üçin diýen maksatnamalar üstünlükli amala aşyrylýar. Bagtyarlyk zamanamyzda alınıp balýan bugünkü ajaýyp işler watanymyzyň mundan biýanada gülläp etmegine, halkymyzyň eşetli durmuşda ýaşamagyna, ýaşlarymyzyň sagdyn, bilimli bolup ýetişmeklerine gönükdirlenir diýip belledi. Maslahatyň başynda soňra gahrman arkadagymyzy bir ýygnanlar ýüzlenip, hemde ýaşlar hakyna kanunyň taslamasynyň ara alyp maslahatlaşylmagy bilen baglykda kimiň nähili teklibiniň bardygy bilen gyzyklandy, hemde maslahata gatnaşyklary söz berdi. Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedow açyk etmek bilen Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň başlangyjy boýunça Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Birlikdäki Geňeşiniň gün tertibine ýaşlar barada döwlet siýasaty hakynda Türkmenistanyň kanunyň taslamasy ara alyp maslahatlaşylmagy mühim ähmiýete ýetir diýip belledi.
Gahryman arkadagymyzyň ýaş nesil terbiyelemek baradaky taglimatynyň esasyny edermen ata-babalarymyz tarapyndan asyrlaryň dowamly döredilen we nesilden nesile geçip gelen bilint insanperwerlik, watançylyk ýörelgeleri, asyrly dep desurlarymyz we milli gymmatlyklarymy durýar. Bilinçäli ýurdumyzda döwrüň ruhuny we talaplaryna laýyklykda ýaşlar siýasatynyň dürli ulganylaryny öz içine alýan kanunçylyk, hukuk bünyady kämilleşdirilýär. Çykyşda bilinçäli Gahryman arkadagymyzyň taryhy duşukly beýan eden wezipeleri, milli kanunçylyk kämilleşdirmek boýunça gymmatly maslahatlary burada Türkmenistanyň konstitusiýasynyň, halkara hukugynyň umumy karar edilen kadaryna hemde milli tejribe esaslanyp alınıp baljak işler üçin esas bolar. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew çykyş etmek bilen Gahryman arkadagymyzyň ýylan eden döwlet adam çynlerden ýörelgesiniň durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyzda adam akynna kaladanyň ýokur nusgasynyň döredilenligini belledi. Bugün ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň başçylygyna alınıp barlayan ýaşlar barada döwlet siýasatyny täze döwrüň ruhuny laýyklykda durmuşa geçirmek meseleleri barada ýöňde durýan wezipeleri ara alyp maslahatlaşmaga Gahryman arkadagymyň gatnaşmagynyň bu mesele döwlet derejesinde uly üns berilýäniginiň şaýady bolup durýanyny bellenildi. Soňra çykyş eden ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleri Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gahryman arkadagymyz bilen duşýanlyklaryna hemde duşukda ýaşlar baradaky döwlet siýasaty hakynda Türkmenistanyň kanunyny kämilleşdirmek boýunça pikir alyp bilýänliklaryny bu ýysançlaryny beýan etdiler. Mehriban arkadagymyz, siz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy hökmünde biz ýaşlar bilen duşup biziň pikirlerimizi tekliplerimizi dinlemeňiz biziň bu ýysançly başymyzy göge ýetirdi. Gahryman arkadagymyz, siziň taryhy başlangyçlaryňyzy üstünlikli dowam etdirýän arkadagly serdarymyzyň ýol başlygyna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ruhy taýdan sagdyn, terbiyeli, bilimli ýaş nesilleriň kemale gelmegi babatda netijeli işler alınıp barylýar. Häzirki wagtda ýaşlar barada döwlet siýasaty hakynda Türkmenistanyň kanunyny kämilleşdirmek boýunça ýaşlaryň pikir garaşlarynyň nazarda tutulmagy, ýaşlar baradaky aladanyň ýokary derejede durýanlygynyň aýdyn suwtnamasydyr. Gahryman arkadagymyz, siziň taryhy kararyňyz bilen Türkmenistanyň ýaşlar baradaky döwlet siýasatynyň 2021-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasy arkadagly serdarymyzyň baş tutanlygyna üstünlikli durmuşa geçirilýär. Gulatçyan watanymyzda okumaga, döretmäge, zähmet çekmäge, döredijilik bilen meşgullanmaga giň mümkinçilikleri döredip berýän Gahryman arkadagymyz, siziň hormatly prezidentimiz arkadagly serdarymyzyň jany sag, belent başy aman bolsun. Gahryman arkadagymyz, siziň beýik başlangyçlaryňyz bilen berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň her bir güni şanly wakalary beslenýän halkyň arkadagly zamanasy ýylyna ýaşlar bilen duşup öwüt netihatlaryny bermeňiz şuňur mana eýi bolup ýakymly pursatlar paýlýar. Mehriban arkadagymyz, siz bugün ýaşlar siýasaty boýunça kesgitlenen wezipeler durmuşa geçirmek babatda alınıp barylýan işler hasda güýçlendirmek, bu gurdak kanunçylyk seljermek we döwre waplaşdyrmak boýunça taryhy tekliplerini öňe sürdüňiz, atalyk maslahatlaryny berdiňiz. Siziň bilen didarlaşmak, ýaşlaryň durmuşyndaky möhüm wakanyň şaýady bolmak, ýürek buýsançyny beýan etmek, uly bagtlar arkadagly serdary döwletimizde edid watanymyzy gülledi bestirmek, täze taryh eýýamyň her bir gününi şöhratly ýeňişlere besleme urunyna alınıp barylýan işlere münasip goşantlaryny goşakdygymyza edid arkadagymyz siz anandyrmagy ruhsat ediň. Mehriban arkadagymyz, siz Türkmen Owa Hojalyk Institutyndan geçiren taryhy duşuňyzda Owa senagat toplumyny kiçi we orta telekeçilik ösdürmek, yer kadastrını döretmek ugrundaky işleriň ýerine ýetirilmegine ýokary hünärli işgärlere möhüm orun degişlidigini bellediňiz. Bu işler bolsa biz ýaşlaryň ene topragymyza zähmet siňdirmeklige, halal zähmet çekmeklige ruhlandyrýar. Mehriban arkadagymyz, siz şahsy görelläňiz bilen watandan beýik, watanyň gymmatly düşünjelerini ýoklugyny öňe sürýärdiňiz. Edid arkadagymyz, siziň watan söýçülük, mertlik hakyndaky öwüt ünnewleriňiz, nusgalyk işleriňiz ýaşlary döwrewat terbiýelemäge ýardam edýär. Edid arkadagymyz, size hormatly prezidentimiz arkadagly serdarymyza köp sag bolsun aýdýarys. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, ýurt bähfetli,
umumadamzat ähmiýetli alyp barýan işleriňiz elmydama rowaç bolsun. Duşun başına çıkış eden talip ýaşlar bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüniň halkyň arkadagy zamanaty ýylynyň her bir günniň şanly wakalary besenýänligini ýaşlar bilen bugünkü duşuňam hemmeler üçin çoňur mana eýe bolup ýakymly pursatlary paýlaýanyny bellediler. Talip ýaşlar bugünkü möhüm taryhy wakanyň şaýady bolmak mümkinçiligini ýaşlar teýadaty boýunça kefiýetlenen wezipeleri durmuşa geçirmek babatda alınıp bolýan işleri hasa güýçlendirmek, bu ýurdaky kanunçylygy seljermek we döwre waplaşdyrmak boýunça taryhy teklipleri ara alyp maslahatlaşmagy gatnaşýanlyklaryna, buýsanýanlyklaryna aýtdylar. Talip ýaşlar gahryman arkadagymyzyň bugünkü taryhy çykyşynyň dowamyna ýaşlara eden sargytlary, weziýetleri, pent-nefigatlary ýitip ekeni we umman ýaly paýgat üçin mehriban arkadagymda tüý sürekden çykýan hoşallyklaryny beýan etdiler. Çykyşlarda ýaşlar baradaky syýasaty kämilleşdirmek, garaşsyz watanymyzda beýik süýgüni terbiýeleýän wagyn nefigat işleriniň gerimli giňeltmek we döwletimiziň şuny hemde geljegi bolan ýaşlara durmuş ykdysady, syýasy, guramaçylyk we hukuk gollawlaryny bermek baradaky teklipleriň gollanýanlygy bellenildi. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy çykyşlar üçin hemmelere minnetdarlyk bildirip, ýurdumyzyň ýaşlarynyň watandaşlyk ruhuny terbiýelenmek babatda iýligderli işleriň alınıp bolýanyny öňsüzekdi. Ýaşlarymyzyň watandaşlyk ruhuny terbiýelenmegi maşgalanyň we döwletimiziň hemişelik üns merkezinde durýar we geljekde durur diýip gahryman arkadagymda aýtdy. Duşukda ýaşlar barada döwlet syýasaty hakkynda Türkmenistanyň kanunyny üýtgetmeler we goşmaçylar girmek meselesi bilen baglanyşly teklipler ara alyp maslahatlaşyldy. Teklipler halkymyzyň nesil terbiýeti hakkynda asyrlardan asyrlara, nesillerden nesillere geçirilip, kämil derejäge getirilen gymmatlyklarynyň, şeýlekem döwletimiziň taraplarynyň ugralyp, gutornukly seljerilmeler diýip gahryman arkadagymyzy belledi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy ýaşlara berk jan saglyk, uzak ömür, bagtyar we awadan durmuş, okuwda iň gowy netijeler, ýeri watanymyzyň mundan meýlekde gülläp etmegine goşunt goşmakda uly üstünlikleri arzu etdi. Mehriban arkadagymyz ýaşlar bilen geçirilen maslahatyna çykyşyny şeýle sözler bilen jemledi. Mehriban ýaşlar ýaşasyn berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynys döwri. Yaşasın garaşsyz baki bir taraf Türkmenistan. Hormatly adamlar, Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýaşlaryň gatnaşmagyna geçirilen maslahatyna Watan habarlar gepleşiginden soň Altynatır Türkmenistan ýaşlyk, miras, Aşgabat teleýinlerini dowlugyna seredip bilersiňiz. Ýurdumyzyň Ahal Balkan Daşowy Lewap we Mar welaýatlarynyň häkimliklerine maslahatlar geçirildi. Olarda hormatly prezident bilen 13-nji iýuny sany ulgamy arkaly geçirilen iş maslahatyny öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek ýollary bardy gurrun edildi. Welaýetliň häkimliklerine bolan maslahatlarda häzirki döwürde öňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmek zerurdygyna aýratyn üns çekilip, şol maslahatlarda milli maksatnamalar ýerine ýetirişi, ýylatyň durmuş derejesini ýokurlandyrmak boýunça öňde durýan wezipeler, ozal berilen taşyryklaryň berja edilşi, gowçalara hatarara bejergisini geçirmek hemde ötüş tuğun tutmak, mineral dökünleri bilen iýmitlendirmek işlerini ýokur ýyl derejesine ýoly goýmak, galla urugyny depkinleri güýçlendirmek, galla urugyna gatnaşýan kombaýnlar hemde avtologlaryň tehnika hyzmat ediş edaralarynyň şeýlede galla kabul edýän bölümlüň işini taýyk guramak, gallaçy ýer eýleri bilen hasaplaşyk işlerini öz wagtyna geçirmek, o we senaga toplumynyň ähli pudoklaryny, häzirki döwrüň wezipelerini üstünlikli ýerine ýetilmegini öpçün etmek boýunça anna parlayan işleri barada giňişleýin gurrun edilip, o we hojalyk işleriniň gurulşyna, ekrançylyk meýdanlarynyň we o we hojalyk tehnikalarynyň, suw sereşdeleriniň ulanylşyna aýratyn seljerme berilip, gök bagçekinleriniň
yer almanyň we mewe önümleriniň bol hasylyny kemale getirmek wezipeleri maslahatlarda giňden aranyp maslahatlaşylyp, suwaryş we şor suw akabalarynyň ýagdaý hemde bu ulgamlarda durmuşa geçirilmeli işler, suw serişdelerinden tygşytly, alma esasy hemde netijeli peýdalanmak, talabalay guramak hakynda giň işleýin gurrun edilip, şeýle-de maslahatlarda şaly ekişini guramaçylykly geçirmek hemde onuň bol hasylyny kemale getirmek boýunça öňde durýan wezipeliň takyk ýerine ýetilmegi hakynda da giň işleýin gurrun edilip, işliň ählisini toplamlaýan amala aşyrmagy, owasynaga toplumynyň pudoklaryna sanly ulgamy ornaşdyrmagy, şartlandyrmagy aýratyn üns çekildi. Maslahatlarda şulayda belenilýän medeniýet we sungy diýişgärleriniň hemde Matmun Pragynyň şygyriyet gününi ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmek wezipelerim takyk kesitlenilip, maslahatlarda döredip berýän mümkinçilikleri we şertler üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden hoşallyk bildirildi. Halkyň arkadagy zamanasy ýylyny Mary welaýatynyň edermen gallaçylary hasyl ýygymynyň depkini gün-günden ýokarlandyrýarlar. Olar şu gyzgalanly günlerde her bir ýygym tehnikanyň galla hasylyny daşıyan ýük awtologlarynyň faz we bökdünçde iş edilmegini üçin edýärler. Hormatly prezidentimiň şeýle ösürilip ýetişdirilen bol bereketli ak buğday hasylyny iň soňky denetine çeli ýygyna balyp watan harmanyna goşmak barada tawşyryklaryna iş bilen jogap berýän Mary welaýatynyň gallaçy daýhanlary, mehanizatorlary, welaýatyň ak ekinli meýdanlaryna ýetişdirilen galla hasylyny ýygnamagy işini hemme taraplaryň ýokary guramaçylykly alyp barýarlar. Welaýatyň usat gallaçylary geçen wezi şu ýylyň hasyl üçin 170 000 hektar meýdany buğdaýyň welaýatyň toprak hem howa şertlerine ýokary hasyl bergen, kesellere durnukly ýol ötön 1, ýol ötön 3 we beýle görnüşlerini ekip bereketli hasyl öndürip ýetişdirdiler. Olar şu ýyl watan harmanyna 345 000 tonna ýokary hili buğday hasylyny goşmagy aýdyň maksat edinýärler. Welaýatyň gallaçy daýhanlarynyň durmuşyna gyzgalanlyk hemde jogapkärli döwür bolan gallar ogyna ýokary öndürçilikli däne urjy kampaniýalarynyň ýeterlik möçeri bökdönçsiz gije unydyň dowamyna işledilgen. Welaýatyň medençäklerine hemde uzakdaky ýaýlalaryna ak ekinli meýdanlaryna gallar ogynyň takyk sarlaşykly gurulmagy netijesinde saçaklarymyzyň rasgal bereketi bolan ak buğday hasylynyň döregen galla harmanlary barha beýgelge. Bugün gallar ogy tutuş ýurdumyzda ähli halk işine uruly. Döwletimizde azyk bolçylygynyň döredilmegini öz pek zähmet bilen münasip goşunt goşýan Mary welaýatynyň gallaçy daýhanlary bu ähli halk işine işin goşulyp, gallar ogynyň depkini gün-günden ýokarlandyrýarlar. Şu gyzgalanly günlerde welaýatyň medeniýet sunugy diýişgärlerim galla meýdanlaryny öz iş ýerleri hasaplaýarlar. Welaýatyň Tagtabazar, Sakarçagy, Ýolötön, Garagum, Bayramaly, Murgap, Wekilbazar, Oğuzhan etraplarynyň medeniýet sunugy diýişgärleri gallar ogynyň gidýän meýdanlaryna gelip, gaýratly zähmet çeken käreneçi ekrançylara, kombaýnçylara, awtologlaryň sürüjilerine beýleki hasyl ýygymda gatnaşýanlara günortan ary kesmesine, iş üstünde medeni hyzmaty guraýarlar. Welaýatyň ustad estrada aýdymçylary, tansçylary, bagşylary beren teňlerde ýerine ýetirilýän şerin aýdymlary, joşguny tanslary bilen zähmet adamlaryna ruhy lezzet berýärler. Demokratik we agrar hemde Tenagatçylar we terekeçiler partiyalarynyň welaýat komitetläriniň, Kerdeşler arkalaşyklarynyň welaýat birleşmesiniň, Ýaşlar Guramasynyň welaýat keňeşiniň wekillerim, günortan ara kesmesi wagtyna gallar ogyny tapawutlanıp zähmet çeken kombaýnçylara, awtologlaryň sürüjilerini öz taýýarlan ýadygärlik sowgatlaryny ogşuryp, olara hasym tutan ýerli işlemeklige ruhlandyrýarlar. Zähmet adamlaryna günortan ara kesmesi wagtyna dürli milli tagamlarym hödredilýär. Gallar ogynyň gidýän meýdanlaryna häzirki ýokary iş depkini synlanýdy. Welaýatda şu ýyl ýetişdirilen bol bitkinli buğday hasylynyň hormatly prezidentimiň taşryklaryna laýyklykda gysga möhletde iň soňky denetine çelli daýasy ýygnaryp döwlet harmanyna tawşyryljakdygyna puta önam döredýär. Watanymyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyna möhüm orna eýleýän neft gaz pudugyny da il ýurt bäkbidine gönükdirilen tutumly işler amala aşyrylýar. Güneşli ülkemizde uglevodoros reýslerini senaga taýdan özleşdirmek, gaýtadan iş şensini şuňlaşdyrmak, alynýan ölümleriň hil derejesini ýokarlandyrmak babatda da ajaýyp görkezler gazanyp, bu ugurda baý tejribe toplanyldy. Diyarımızın neftkaz pudugynyň ösürilmegine zähmet üstünlikleri bilen münasip goşundy goşýan baýry kerhanalaryň hasaryna Türkmenbaşdaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň garamagyndaky Seýdiniň nefti gaýtadan işleýän zawodyny görkezmek bolar. Halkyň arkadagy zamanasy ýylyny zähmet üstünliklerini besleýän önümçilik kerhanasynyň wodorodun gatnaşmagyny ýangyjy kukurtly azotly birleşmelerden arassalamagy we ýokary hilli awtolog ýangyjyny öndürmäge niýetlenen durky täzelenen katalitik reforming desgatyny
netijeli işler alınıp barlya. Dethanyň ýyllyk kuwatlygy 500.000 tonna deň bolup, nebit önümlerinin gaýtadan işlenmeginiň netijesinde bu ýerde ekstraksion ýangyjyň 25.000 tonnasyny, durnukly katalizatyň 412.000 tonnasyny, sowuklandyrylan gazyň 15.000 tonnasyny, peşde ýakmak üçin ulanylýan gazyň 15.000 tonnasyny öndürmekligi uly mümkinçilik döredilen önümçilik bölümine awtoluk ýangyjynyň A80, A92, A95 görnüşlerim taýarlanylýar. Önümçilik ýygydarligi bu döwrewap dethada oturdulan kemil enjamlaň sazlaşykly işine dayanýar. Tehnologik ýygydarlyk dolulugyny dethanyň dolanyş bölümine kompýuterler arkaly amallaşdyrylýar. Kärhanada taýarlanylýan önümliň hil derejesi berik gözegçilikde saklanylýar. Kärhanada önümçilik bölümleriniň durkuny täzelemek, tehnologik enjamlary döwrewaplaşdyrmak boýunça da netijeli işler alyp barylýanyny belläp geçmeli. Şolun hatarına katalitik reforming dethasyndan başga da ýyllyk kuwatlygy 37.200 tonna barabar bolan ýol bitumyny öndürýän önümçilik dethasyny görkezmek bolar. Seýdiniň nebiti gaýtadan işleýän kärhanasynyň agdy bir işçi hünärmenleri ýurdumyzyň netha toplumyny şaly ösüşlere betlep, halkymyzyň bagtyar durmuşy, röwşen geljegi, nurany ertirler üçin ýygydarly aladalanýan arka dagly serdarymyza, hormatly prezidentimize alkyş sözlerini beýan edýärler. Edi diyarımızda bu ýsynç bilen dowam edýän halkyň arkadaly zamanasy ýylyna merdany we agdyber halkymyzy ýokary hili arasy agyp suwly noktawarly üpçün etmek, türkmen halkynyň awadançylygyny we güllep üpçüni esasy maksat edilýän insanperwer siýasatyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Bu hakykata Balkan welaýatyna alınıp barylýan işleriň misalyny da aýdyn göz ýetirmek bolýar. Iqtisadiýatyň ýakly pudoklaryny hemde medeni durmuş ulgamlaryny ägir dil ösüşler başdan geçirýän bu sebäptiň ilatyny arasy agyp suw bilen üpçün etmekde Balkan welaýat agyp suw birleşiginiň bereket suw ýygyna paýlajy deskalar gullugyny kunärmenlerem öwgä münasip iş şeriftirýärler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne suw öpçünçiligi bilen bagly dörli dethalaň şolsany suw arasalmak we öndürmek üçin kärhanalaryň ulgamlaryň suw süýjüdiji kuwatlyklaryň gurulşy Türkmenistanyň ilatly ýerlerini arasy agyp suw bilen öpçün etmek baş maksatnamasynyň wajyp ugry bolmagyna galýa. Döwlet derejesinde kabul edilen Balkan welaýatynyň Bereket şäherini durmuş ykdysady taýdan ösdürmek hakynaky taryh karary laýyklykda Bereket suw ýygyna paýlajy deskalar gullugynyň birinji we ikinci suw ötürjüleriniň durkunyň täzelenmegi bolsa, ýurdun günwatar setiriň ýaşaýjylarynyň agyp suw bilen öpçünçiligini ýokarlandyrmakda möhüm ähmiýete eýe bolup durýar. Häzirki wagtda dünýäniň iň kemil himim kuwatly enjamlary bilen bir kimsiz öpçün edilen Bereket suw ýygyna paýlajy kärhanasy hergije günüň dowamyny ýürüti turwa geçerjileri arkaly Bereket şäherine 20.000 kub metr Balkanawa şäherine bolsa 100.000 kub metra barabar arasy agyp suwuny berip bilýär. Bu öňdewarjy deshalar gullugyna halkyň arka dagly zamanasy ýylynda hasam öndürjülikli zähmet çekilýär. Şu ýylyň başyndan beri Garagum derýasynyň alınıp arasylanyp, welaýatyň Balkanawa, Türkmenbaşy, Hazar şäherlerine Bereket we Türkmenbaşy etraplaryny ýol ugurlaryna ilatly nokatlary ýetirilen suwuň möçüri 100.000 kub metra ýetýär. Halkyň arka dagly zamanasy ýylyny ýokary zähmet üstünliklerini besleýän kärhananyň hünärmenleri zähmet çekmäge döredip berýän giň mümkinçilikler üçin arka dagly serdarymyza hoşallyklaryny bildirip ruh bilen zähmet çekýärler. Häzirki günlerde gapylaryny giňden açyp bagtyar raýatlarymyza göwnüjä hyzmat edýän ýurdumyzdaky şifahanalarda adamlaryň saglygyny keltmek üçin äkli mümkinçilikler döredilendir. Häzirki tomuz günlerinde dünýä ýüňlerine laýyk gelýän şifahanalarda raýatlarymyz ýokary derejede deňjalýarlar. Saglyklaryny keldýärler. Ýurdumyzyň dürli kunjoklaryndaky şifahanalarda saglyklaryny gowlandyrmagy etlegilýän adamlaryň hatarlary barha artýar. Şifahanalyň esasy artykmaçlygy saglygy bejertmek hemem deňç almak üçin ähli şertleň gözüňne tutulanlygyny ibaratdyr. Bu bolsa adamlaryň şifahanalara gelmäge bolan islegileriniň ýygydarly artmagyny öpçün edýär. Ýurdumyzyň dürli kunjoklaryndaky şifahanalarda dürli ugurlary boýunça bejergiler almagy ähli şertleň bolmagy aýratyn bellerliklidir. Şifahanalarda gahrman arkadagymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösmürlikleri atly ensiklopediýa kitabyna melhemlik häsiýeti beýan edilýän Keremli Türkmen sehrasyna bitýän dermanlyk ösmürliklerden melhem çaýlaň durly görnüşler taýýarlanyp adamlara ködürlenýär. Şifahanalarda oturdulan enjamlaryň ählisi dünýäniň öňdewarjy kompaniýalaryna öndürilen iň häzirki zaman häsiýetleri bilen tapawutlanýar. Şonuň üçin hem şifahanalyň insan saglygyny gorap saklamakdaky, keselliň öňüni almakdaky hyzmatlary diýsen uludur. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2019-2025-nji ýyllarda
durmuş iqtisady taýdan ösürmek maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp barýan işler häzir ýurdumyzda barha üstünliklere beslenýär. Gazanylýan zähmet ýeňişlerine adamlaryň belen turugy aýdyň duýulýar. Munyň özü günöşli diýarymyzda adam baradaky aladanyň ekli zatdan ýokurda goýulýanynyň netijesidir. Ýurdumyzyň şipahanalary adamlaryň köwüs bilen gelýän ýerine uruly. Halkymyz asuda awadan durmuşda ýaşadýan arka dagly serdarymyzyň adyny aýdylýan alkyş sözleri ýürekliň töründen çykýar. Bu bolsa halkyň arka dagly zamanasy ýelinde ýurdumyzyň bagtyar raýatlarynyň täze sepetleri tarap berk önem bilen gadam urmaklaryna ýardam berýär. Hormatly adamlar, nu bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 14-nji iýuny saat 20-den 15-nji iýuny saat 20-nji boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habar bilen tanışalyň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirabad günmatardan tiýle sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesini 22-27 gradus maýl. Gündüzüne 35-40 gradus ysy, kenar taraplaryna bolsa 26-31 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirabad günmatardan tiýle sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesini 25-30 gradus maýl, gündüzüne 37-40 gradus ysy bolar. Mara welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirabad günnordan tiýle sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesini 25-30 gradus maýl, gündüzüne 37-40 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, ýerden azkim ýağış ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Demirabad günnordan tiýle sekundy 10-15 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesini 24-29 gradus maýl, gündüzüne 37-42 gradus ysy bolar. Daşow welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirabad günnordan tiýle sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesini 22-27 gradus maýl, gündüzüne bolsa 35-40 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut howa bolup, Demirabad günmatardan tiýle sekundy 10-13 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesini 26-28 gradus maýl, gündüzüne 38-40 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 15-nä magnet hadisasynyň gowşok täsirinde saklanmaly arşylýar. Edil vatandaşlar, Tomuz pasynyň howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, bunyň ýetişoklisinden gorunmagy, şerde ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmegi maksat berýär. Mehriban ýerleşler. Bulary berja etseňiz, ýylyň islenlik pasynyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda tüşeresenýär. Ähli tüşeriň ödenli bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şunlar. Hoş sag bolun edil adamlar.